Makara, sen guruttanmı? Şu videonun sonuna çelli göresenmi? Hemmeňize salam. Şu günkü videonu yurdumuzdaki ütköşük şiveler hakkında taýinladyk. Yurdumuzun gatawadan we gyzykly kunjekleri bar welin, olaryň her birini aýlanyp görüp, öwrenip çykmak ören gyzykly. Şular ýaly aýratynlyklaryň käşke meşgurlygyny artdyraýsalardy, onda yurdumuza gelen turistleriň öňüne buldozer goýubam saklap bolmazdy. Onda näme? Yurdumuza syýahat ediliň. Durly etraplardaky şiweler bilen tanışalyň. Halaç, Kerki, Garawek, Kojambad etraplary. Onda ha bolýar ol, suwda bolýarmy, ataň uýunnimi? Mana, börlerem Kerki, aşna näme diýoň a? Etdiýän oglanlar bara. Köýtende oňalak, şoňalak bolaýsyn. Muňalak bolem. Sakar bilen saýat etraby. Akka oňatmysyňyz? Geleňizmi? Canım hakkam diýenay, haýyşay. Çärjö, kıysaňa, nimşetdiň ey? Anaka emes, koýuň ey. Özüňiz hem ýakşykine eken. Hazır öldüremen seni. Toba. Muňa karaň, darganata gaz ojak. Gidýekmi, görýekmi, bileňakmy? Boldum saz. Yak, bar yak, gidýek, palawy yak. Daşawuz diýen etmeýän, diýen bermeýän. Gelýän gelmeýän. Balkan Gelağa, boyağa, gafyny yapağa, gavmy, vay gavdygyny, mazzaly. Ballinem gavmy, gava, ballimem gavy. Mary, gyn, goçak, gat gowda, garasyndan, goçagyndan beräýinde, ýolatan, gelor, gidor, baror, goyor, Ahmed Akkan nädor? Bayramaly, Bayramалы, мы все говорим по-русски. А ты хочешь со мной познакомиться? Ay, пошёл санай. Nohur, gelesenmi, bilesenmi, göresenmi? Yaxşı emas, yaman emas, yaxşı balady. Aşgabat, balanak, balyanaro, ananayda, bizzaro, ay bordaro. Şular ýaly gyzykly, öz boluşly şiwelerimiz bar. Prosta dinläp lezzet alýan. Siziň diliniz nähil süýjü diýesiň geler. Gynansak da köp adamlar şiweler ulanyp biziň milliligimizi böljek bolýarlar. Emma biziň şiwelerimiz, däp desturlarymyz, medeniýetimiz asla bölüp bolmajak türkmenligimiziň bir bütünidir we milli birliklerimiz halky birleşdirip saklap gelýän ören güýçli baglantydyr. Sesimiz, dilimiz diňe Türkmenistanyň dälle, eýsem dünýäde ýanglansyn. Goý her kim düşünsin türkmenler näme diýär we nädip diýär. Videonu ýakynlaryňyz bilen paýlaşyň we kommentariýada siziň bilýän dialektlaryňyza garaşýas. Biziň kanalda bir düşünje bar. Türkmenler baglasak bir ýere bili. Guradar gulzumy derýaýy nili. Teke, ýumut, göklüm, ýazyr alili bir döwlete gulluk etsek bäşimiz.